When Jack must be at the airport. Jack Howa menziline sagat neçede bolmaly? What time is my flight? Meniň uçuş wagtym haçan? What is the gate number? Gapyňyzyň belgisi näçe? Passengers are requested to walk to the plane. Ýolawçylaryň uçara girmeklerini haýyş etýäris. The flight is cancelled because of the bad weather. Yaramaz howa şertleri sebäpli uçuş goýbersin edildi. Where is the restroom? Hajatkana niredeki? Where can John check in? John nireden barlygdan geçip biler? Will this flight leave on time? Bu uçuş wagtyna uçarmyka? I want to fly at Turkish Airlines. Men Türk ava kampaniýasyndan uçuşumy amala aşyrmak isleýärin. Jack, this airport has a luxury hotel. Jack, bu Howa menziliniň kaşaň mihmanhanasy bar. Passengers may wait in the special departure lounge. Uçýan ýolawçylar, ýürüýde uçary minilýän ýerde garaşyp bilersiňiz. When does the plane leave Germany? Uçar Germaniýadan haçan uçýar? How much is the excess baggage charge? Ýüküň agramy kadadan geçenli üçin näçe tölemeli? Paul was late for his flight. Paul özüniň uçuşuna giýjä galdy. I will wait for you at the airport. Men saňa Howa menziline garaşaryn.